Aşgabat şäherinde COVID-19 keseliniň alamatlary bolan näsaglaryň sany artýar, Olara pnewmoniýa diagnozy goýulýar. Keselhanadaky agdaýlara şaýat bolan Aşgabadyň ýaşaýjysy munuň koronawirusdan başga zat däldigini aýdyp, şäheriň birinji hassahanasynda günde ortaça 50 adamyň ölýändigini belleýär. Türkmen häkimetleri ýurtda koronawirusyň we pnewmoniýanyň ýokdugyny aýdýarlar. Aşgabadyň Köşiniňdäki birinji şäher hassahanasynyň näsaglardan doludygyny, bu ýerde ýagdaýyň gaty agyrdygyny Keselhanadaky ýagdaýlara şaýat bolan Aşgabadyň ýaşaýjysy Azatlyk radiosyna gürrüň berdi. Bu ýerde COVID-19 näsaglary saklanýar. Adamlary iýdigderli keselhana getirýärler. Keselhana näsaglardan dolu. Hemme kişä pnewmoniýa diagnozy goýulýar. Bu hassahana köni bolsa da ol örän uly diýip keselhanada saglyk bejergisini alan Aşgabatly ýaşaýjy anonim şertde gürrüň berdi. Bellemeleri bu ýaşaýjy Azatlyk radiosuna hassahananyň içindäki ýagdaýlary gözü bilen görüp, bu barada gürrüň beren ilkinji şaýatdyr. Onuň sözüne görä, hassahanada günne 10 adam ölýär we saglyk işärleri helak bolan raýatlaryň jesetlerini morga geçirip ýetişmekde kynçylyk çekýärler. Hassahananyň intensiv bejeriş bölüminde günde ortaça 50 adam ölýär. Keselhana getirilýän näsaglaryň sany we onda ölýänleriň sany hayran galdyrýar. Reanimasiýada adamlary morga alyp gitmäge wagt ýok diýip ýaşaýjy aýtdy. Azatlyk radiosu baýdylanlar barada birinji şäher hassahanasyndan we Aşgabat şäheriniň saglyk bölüminden kommentari alyp bilmedi. Azatlyň Aşgabatdaky habarçysy häzirki wagtda şäher ýaşaýjylarynyň howsalaly ýagdaýdadygyny aýdýar. Onuň sözüne görä, adamlar virusdan dälde ýurdun saglyk ulgamynyň ýagdaýyndan, lukmanlaryň we häkimetleriň aç gözlüginden has köp gorkýandyklaryny aýdýarlar. Aşgabatdaky beýleki bir habarçymyz 19-njy iýulda Gawdan we etrapçasynyň ýaşaýjysy bir garry aýalyň koronawirusdan ölendigini habar berdi. Bu aýal şu gün ýerden çoğunlygynyň gonamçylygynda jaýlandy. Aýal jaýlananda hiç ile köpçüliklerin jaýlanyş däp desurlary berjaý edilmedi diýip habarçy 20-nji iýulda beren maglumatynda aýtdy. Azatlyk radiosu howpsuzlyk aladalar sebäpli gürrüň edilýän aýalyň şahsiýetini köpçülige mälim etmeýär. Bu aralykda Azatlygyň paýtagtdaky ýene bir habarçysy öz tanışlaryndan adyndan 20 adamyň şäheriň dürli hassahanasynda saglyk bejergisini alýandygyny habar berdi. Olaryň saglyk ýagdaýy gaty agyr, kislorod enjamlarynyň ýetmezçilik edýändigini aýdýarlar diýip Aşgabatly habarçymyz 20-nji iýulda gürrüň berdi. Soňky günlerde Türkmenistanda habarçylarymyz COVID-19 keseliniň simptomlary bilen kesellän adamlaryň sanynyň artýandygyny we ölýänleriň köpelýändigini aýdyp gelýärler. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda koronavirus bilen kesellänleriň ýokdugyny tekrarlap, onuň bolup bilmegini inkar edýärler. Şeýle-de olar soňky aýlarda möwjalan ýiti pnewmoniýanyň ýaýramagyny hem ikrar etmeýärler. Hatda 15-nji iýulda geçirilen medpuat konferensiýasynda bütün dünýä saglyk guramasy Türkmenistana baran missiýasynyň wekili ýurtda gelip çykyşy näberli pnewmoniýanyň bardygyny tasdiklasa da Türkmen resmileri pnewmoniýa ýok diýip çykyş etdiler. Muharamazdan soňky hepdelerde Türkmen häkimetleri ýurtda keseliň ýaýramagyna garşy görülip eşidilmedik derejede çäre gördüler. Ýurt içindäki transport gatnawy çäklendirildi, bazarlar we söwda merkezleri ýapyldy. Ilatdan maska dakmak talap edilip, muňa kanun goraýjy idaralaryň işgärleri we harbylar tarapyndan gözewçilik edilýär. Şeýle-de uçurlar asmandan antiseptik sepýärler. Köpçülük ýerlerinde öýkün we dem alyş infeksiýalarynyň ýokaşmak ähtimallygy barada ilata duýdurulýar. Bu habarlaryň arasynda Aşgabadyň demir ýol hassahanasynda jesetleri dolamak üçin niýetlenen plastik paketleriň ýetmezçilik edýändigi, döwlet resmiýetleriniň muny iýdigderli üpçün edip bilmeýändigi habar berilýär. Dün ýekşenbe güni lukmanlar plastik paketleriň gutorandygyny duýdurdular. Ýolbaşçylar ölenleri dolamak üçin paketler bilen üpçün etmegi wada beripdi. Häzir klorly mata doladylar. Onu hiç bir ýagdaýda açmaly däldigini we şeýdip jaýlamalydygyny tapşyrdylar. Onuň öýkününden diňe 20% saklandy. Galanlary jele ýaly akyp ýatyr diýip habarçymyz 20-nji iýulda beren maglumatynda aýtdy. Azatlyk radiosu bu barada şäheriň demir ýol hassahanasyndan kommentari alyp bilmedi. Bu aralyk
ýurtda şu günler parahat 1 we parahat 2 etrapçalaryndaky köp gatly ýaşaýyş jaýlarynyň gireliglerinde arasaçylyk işleri geçirilip, olara derman serişdeleri sepilýär. Bu derman serişdeleriniň isi örän ýitip bolup, olary girelgeleriň ähli ýerine sepýärler. Onuň düzümünde hlor we beýleki himiki serişdeler barýaly bolup görünýär diýip habarçymyz aýtdy. Beýleki bir habarçymyz bolsa, Balkan welaýatynyň Türkmen şäherinden Aşgabada gelen ýaşaýjylara salgylanyp, ýurdun Günbatar welaýatyndaky şäherde maska dakynmak talabynyň ýokdugyny habar berýär. Şäherdäki adamlar maskasyz gedýärler. Diňe ýol polisiýasynyň postlarynda sürüjilerden maska dakynmagy talap edýärler diýip habarçy 20-nji iýulda beren maglumatynda aýtdy. 10 günläp Türkmensana sapar eden bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleri ýurtda COVID-19 keseliniň bardygyny resmi taýdan ne inkar etdiler, ne de tasdikladylar. Emma olar ýurt resmileriniň ýurtda koronawirus barýaly hereket etmelidigini aýtdylar. Bütün dünýä saglyk guramasynyň toparynyň 15-nji iýulda geçiren metbuat ýygnagynda aýdylyşyna görä, bilermenler Türkmenistanda diňe öňünden kesitlenen sanydaky desgalara baryp görüpdirler. Türkmen ýolbaşçylary bütün dünýä saglyk guramasynyň wekilleriniň bu beýanaty barada öz pikirini ma'lum etmediler. Emma Türkmensanaky habarçylarymyz we çeşmelerimiz koronavirusly näsaglaryň daşary ýurtly bilermenleri görkezilmändigini bir näçe gedek habar berdiler.